Bismillahirrahmanirrahim. Hudaý Taala şu ayette bize cahiliyette buyruğunu, şu zamanın buyruğunu buyurup duran ýaly eşdeýleň. Ve la taqtulu awladakum min imlaq. Oğulgyzyňyzy däni açlykdan gorkup öldürmäň. Nahnu narzuqukum ve iyyahum. Size de arzkal veren ve oğulgyzyňyza da arzkal veren meni Hudaý bidirek küfür, fasad, fahşa, haram ve günahlara karşın arzkal kavulacak dip iyi vermeň diye Hudaý Taala. Açlykdan gorkup däni günahlara karşın iyi vermeň. Oğulgyzyňyzy diri vermeň diye. Wal fitnetu ashaddu minal qatl. Fasada fitnek iyi vermek diri vermeden de günah iken diye Hudaý Taala. Ahirki matlab bizim etýäni işlemiz ey musulman türkmenliğin baradarana biduni hiç bir tileken niyet bilen aýdylýan gurrunlara kulak asın. Bir tofar adamlaryň etýäni işi öz gyzyny sonra aýly jyklatjak güllüjükli bolsun dip barıp däni danışga dip barıp okusyny tahsilatyny tekmillesin dip däni bir musafiret yurtlara karşın iyi vermeli, bir gyzy bir közüni bir hapkalara karşın iyi vermeli, bir yurtta bir özi gidip gelmeli, yolla näme var, näme pikirler geçýär, näme işler geçýär, o yurtta näzir bolup ýaşap ýa. Ey bu zaman oğluňy Teherany iyi vermek hatar zaman ahirim işlerekli. Gyzyňy näzir jur'at bilen bir yurtlara iyi vermeli, hapkalara, bir yurtlara iyi vermeli edame tahsilat. Aýynda da bir çürüge ýetsin nipdäni. Hudaý Taala aýdýar: "Wa la taqtulu awladakum min imlaq." Açlykdan gorkup oğul gyzyňy öldürme diye. Gelip de hani bir pasaşlarda bir erkeğin şagirdi koymalı, bir defter bir otokta bir erkek bilen bir özün oturduk koymalı, zinanan yaqiydini ayaşın diri yeri ömmeden näme fark etdi musulmanlygyň? Näme ihtilatat, halwatlar, ne kadar günahlar geçýär arada. Bu bolýan fasat fahşalar nerden gelýär? Sebäp näme? Şu bolýan bidiqqatylymyzdan däm biziň. Ey musulman walla, gelýäs gyzlymyzy, zinan oglan şoklamyzy, iwerýäs babul sahriya, miwe ýygmana, portakal ýygmana, güne palança 20 timen, 30 timen, 50 timen, 60 timen aljak dipdi hani. Aya erkek nirde? Hani erkekler? Gelip zinan oglan şogyny portakal ýygdyrjak dip ýene bir milletin, ýene bir kowmiýetin eline tapşyryk goýbermeli. Ýallaryna erkek ýok, mehrem ýok. Gitjek şolardan çörek çykaryp geljek. Aýa çörek çykarma erkek boýuna dämi? Ey gaýratly namusçan türkmen, namysyň Türkiýeden ämetýä, bazaryny tijaret diýip, sowdagary diýipdi. Bir gelin türkmen gelin bir gyz gitmeli Türkiye yurduna ýeközi beýlek baryp däni bu kadar bidirek fesatlar iki türkmeniň biýawryçylygyndan eşdilýär. Bu kadar haramlar we günahlar iki, bu kadar biýawryçylyklar iki türkmeniň gelin gyzyndan Türkiye yurduna eşdilýär. Sowdagary we tijaret diýip çykýar. Ey erkek nerde ýatyň? Ey namusçan gaýratly türkmen nerde ýatyň? Bugün indi biz bir zinanalymyzyň eline özleşdik minni. Şolardan çörek çykaryp ýemelminni. Hani erkek, hani merdehana, hani çörek çykarýan adam. Gelmeli zinan oglan şoklamyzy bagyşlaň. Binamusiye we her form biýawryçylyklara kawup şoň üstünden çörek çykarmaly. Şoň üstünden näni bir çörege ýmete ýetjek bolmaly. Hani gaýratly namusly türkmen. Hani türkmenin daştan katı muhkem vuran demirden, daştan katı muhkem olan demirden kudretli gayratı vardır türkmenin. Ülmez suda korkmaz çoğlu kömürden, türkmenin şu ağrını, türkmenin gayratını özen. Ülmez suda korkmaz çoğlu kömürden kılıç yani bağda vardır türkmenin. Dillen çıkan sözü koyulman yerde
Dillen çıkan sözü koyulman yerde sözünne amalı vardır Türkmenin. İyisinden kaçmaz, iyisiz bilen boluşmaz. İyisinden kaçmaz, iyisiz bilen boluşmaz. İyis kaçısan canı vardır Türkmenin. İyisi bilen puhta olup kaçısan canı vardır Türkmenin. Yurt düzür bibadını avatlap, irkin gelir şanı vardır Türkmenin. Şu Türkmen nereye gittin ne? Şu kayratlı, kılıç yağlı batıl Türkmen nereye gittin ne? Köz kömür tutup duran Türkmen nereye gittin ne? Öz namusu direkli canından geçecek Türkmen nereye gittin ne? Kayradan mal devur yer yurtlarını apberip iman avre yürüyüzün namusum dani bir avreyçilik bolmasın deyip epper kaydan Türkmenin oğul gıydı nereye gittin ne? Bugün kuvun venanasın Türkiye'yi ver çürük çıkaracak bol ya. Bugün kuvun venan oğlun şoğun sahri babulu'yu verip de hani bir buluğsuz yani fesada fehşaları iki Türkmenin bir avreyçiliği Türkmenin lekkedar edip otuyu bugün kuvun. Şoň üstünden gelip çürüge etjek bolýar. Ey Türkmen nogon, nire etdik biz? Hani kayrat? Näme boldy biziň kayratymyza? Nire gitti biziň şojaatymyz? Şalar meniň ganatymy kesdiler. Türkmen dargadanlar, kafirler, şahlar, günalar. Şalar meniň kanatymı kesdiler, gayratymı tutup dardan atdylar, taladylar Kur'anymı, dinimi, otladylar tarihimi, sinimi, kırmızı donum para para üzdüler, ak öýümi oda nara düzdüler. Ah gayratım, kaydıp seni tapsadım. Erkin bilek giyin sahrada çapsadım. Ah gayratım, sensin menin siratım. Ah gayratım, savaş günü haybatım. Ağlap, ingrap, gayrat deyip sözlermen. Ilgap, ıglap, ayağı yığdım gözlermen. Ama şol gayrat yoğunlu Türkmenle. Gittinli, nereye gitti gittinli? Türkmen bugün zinanasının elinden çölügüymeli olinli. Ey yigit, ey batır dayo, pelvan oğlan, ne cüret bilen ayallığını iýberýän, ne cüret bilen gyýdyny iýberýän, ne cüret bilen aýalyny iýberýän şu yurtlara garşyn. Mahtumul İsa'nın sözü bilen soňlaýyn. Hak nazaryn salan bir serhoş yigit, hak nazaryn salan bir serhoş yigit insan üçin serf eýleýär aşyny. Namusly, gayratly, arly goç yigit. Sen nedin mi şu Türkmen? Namusly, gayratly, arly goç yigit savaş günü kurban eder başyny. Yigide avreyi yaxşı zeyiftir. Yaxşı zeyif nakis ara hayiptir. Yaxşı zeyif nakis ara hayiptir. Yigide kallaşlık kulli ayıptır. Giday kimin muttani zinanan eline özüş oturmalı. Yigide kallaşlık kulli ayıptır. Her yan gezer bilmez eder işini. Ey Müslüman doğan, ey Türkmen doğan, geleyliň awlatlarymyzy, ogul goýullarymyzy, zinan oglun şoklarymyzy öz ilmiz bilen öldürdiğimiz bolmasyn Müslüman doğan. Näme günahlara gitjek, näme fesatlara gitjek, näme hafatçylyklara gitjek, habardar bolaylyň Müslüman doğan. Doğru içinde şayet bazen çaresiz kabzını tapy bilmän gitýän vardır. Çürüğün tapy bilmän gitýän vardır. Adam sin meriz bolup işe yaraman soň gitýän bardır. Olur mustasna içinde. Amma olin günahkarçylyk öz jahynda var Müslümanlygyň. Bir towar misligini gitýän içinde var. Bir towar däni çeşmi hemsayatynyň moblundan galyşmajak bolup, hemsayatynyň perdesinden galyşmalyjak bolup däni şüt bidirek hafatçylyklar gurýanma Müslümanlygyň. Amma olin bir gün kıyamat üstümizden gelip jogap bermeli günümizde badyr Müslümanlygyň. Hudaý Taala hemmemize tawfiq ve hidayet bersin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.